Salam eni hormatly adamlar. Garıştyn baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanıştyrgan Watan Habarlary gepleşmege başlaýar. Şogun hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň ýurdumyň neft toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemem Türkmenistanyň neft gady 2020 adly halkara maslahatda gatnaşmak üçin Türkmenistana gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň wekilleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Maslahatda ýurdumyň neft gady puwdugyny mundan wilegem ösdürmegiň Türkmenistanyň kenlerine neftin çykaryşyny artdyrmagyň meseleleri şeýle-de Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatneft açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bilen hyzmatdaşlyk geňeltmegi geljegi aranyp maslahatlaşyldy. Maslahatyň çäklerini ýurdumyň ýanygyç energetika toplumyny ösdürmegi, dünýäniň energetika bazarlaryna eýleýän ornuny puwtolandyrmagy ugry edilýän bilelikdäki taslamanyň tanıştyrış çäresi geçirildi. Hormatly prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwasarlarynyň, ýurdumyň neftga toplumynyň ýolbaşçylarynyň hemde Türkmenistanyň nefti gady 2021 adly halkara maslahatyna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen iş maslahatynyň barşyna dünýäniň ýöňdebarjy energetika döwletleriniň ataryna durýan ýurdumyzda ykdysadyň beýleki puwdoklary bilen birlikde neft gaz puwdugyna da aýratyn ähmiýet berilýänini beledi. Halkara tejribesine laýyklykda önümçüge almyň we teňkanyň iň täze gadananlary ornaşdyrylýar. Dünýäde tebii gazyň gorlary boýunça ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanyna tebii gada hemde nefte baý täze ýataklary gözlemek, neftiň çykaryşyny artdyrmak, neft guýlaryny halkara tejribesine laýyklykda düýpli awatlamak boýunça uly işler alınıp barýar. Şununla bağlılıkta değişik şertler döredilip, Türkmenevit Devlet Kanserinin hem de Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň arasynda hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça gatnaşyklar ýola goýuldy diýip döwlet başlygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen hyzmatdaşlygyň ýola goýulan döwrüne hem de onuň ýerine getiren iş baradaky maglumatlary öňçekdi. Milli liderimiziň belleşýäli neft gaz puwdugyny maýy goýumlary çekmek maksady bilen we halkara tejribesine laýyklykda neft kenlerini özleşdirmek, şeýlegem Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen hyzmatdaşlygy netijeli dowam etmek bilen baglanyşykly şertnama laýyklykda guýlary awatlamak we neft çykarmak bilen baglanyşykly degişli işler alınıp barýar. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz bize Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýet tarapyndan ýerine getirilýän işleri iki tarap üçin hem ykdysat taýdan beýikli hatap edýäsip bellädi. İş maslahatynyň barşynda hormatly prezidentimiz ýurdumyň kenlerini nefti gazyp almak baradaky meseleleri hemde Türkmenistanyna neftin gazyp alynşyny artdyrmak maksady bilen Tatneft paýdary jemgyýeti bilen hyzmatdaşlyk etmegiň mundan meýläki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşar diýip bellemek bilen hasabat bermek üçin Türkmenevit Döwlet Kanseriniň başlygy Baýgeldiýewe söz berdi. Türkmenevit Döwlet Kanseriniň başlygy alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şeýlekem slaýdlar arkaly Balkan vilayetine ýerleşen Oturdepe we Altygy ýataklaryny döwrep apyrşdyrmak boýunça görülýän çäreler barada maglumatlar getirdi. Şalşalymly geolog guruluşy hemde köp sanly bölünmeler sebäpli ol 4 bölegi merkezi Günmatar, Günnogor we Demirgazyk ýataklary bölünýär. Döwlet kanseriniň ýolbaşçy Oturdepe ýatagyna gazyp alynýan neftin gorlary barada sanlary şeýlekem önümli gatlyklar hakynda maglumatlar getirdi. Soňky ýyllarda neftin gorlaryny netijeli çykarmak üçin guýlary düýpli awatlamak boýunça daşary ýurt kompaniýalarynyň baý tejribesi öwrenilýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiň garamagyna Türkmenevit Döwlet Kanseriniň Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen birlikde taýýarlan teklibi ödürlenildi. Hyzmatdaşlygyna hereket edýän şertnamanyň çäklerini işlemän duran hemde ýapylmagy gözüňde tutulan guýlaryň adyndan 300-sini awatlamak we ulanmagy bermek barada goşmaça aralaşygy baglaşmagyň gözüňde tutulýany gaýdyldy. Seýsmiki gözlek işleriniň jemleri boýunça maglumatlaryň bir bitiw binýat öredildi. Oturdepe ýatagynyň 3 ölçekligi nüsgat edildi. Hemde gözlek guýlaryň jemi 50-siniň düýbi tutuldy. Burdan başga da Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen hyzmatdaşlygyň çäklerini Altygy ýatagyna degişli işleri geçirmegiň meýilleşdirilýäni barada hasabat berildi. Hormatly prezidentime de hasabat dinläp, neftin çykarylýan meselelerini artdyrmak hemde beý puwdugy maýy goýumlaryny çekmek boýunça ilkinji nowatda wezipeleriň üstüne durup geçdi. Türkmenevit Döwlet Kanseriniň işini hasa kämilleşdirmegiň möhümdigi aýratyn bellenildi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz täze neft kenlerini açmak we olary netijeli özleşdirmek boýunça anyk görkezmeler berdi.
Soňra hormatly prezidentimiz Tatneft açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň baş direktori Nail Maganowa söz berdi. Russiýanyň iri kompaniýasynyň ýol başdy duşmagy wagt tapanlyk üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanowyň mehirli salamyny getirdi. Ol milli liderimize häzirki döwrüň belent maksatlaryna gitmegiň ýoluny, üstünlikler hemde bagtyarlyk baradaky arzuwlaryny beýan etdi. Daşary ýurtly işegur toparlarynyň işlemek üçin Türkmenistanyna amatly şertlerin düredilýänini bellemek bilen işegur ýolbaşy diýen kompaniýasynyň netijeli gatnaşyklary pogturandyrmaga uly gyzyklanyny bildirýänini taýyklady. Tatneft açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň ýolbaşy hormatly prezidentimize Türkmenneft döwlet konserni bilen baglaşan şertnamelere laýyklykda Günmatar Türkmenistanyň käbir ýataklaryna ýerine getirilen işler barada gatabat berdi. İşegur Türkmen bazarynyň Tatneft üçin ýetazy bazarlaryň biri bolup durýanyny belläp, ýolbaşy diýen kompaniýasynyň Türkmen hyzmatdaşlary bilen ýödary bähwetli işegur gatnaşyklary hasa pogturandyrmagy we giňeltmäge taýýardygyny aýtdy. Şoňa bilen baglykda işegur Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzyň neft gat pudugyny diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmek ýörelgelerine esaslanan energetik strategiýasyny amala aşyrmaga gönükdirilen birnäçe anyk tekliplerini beýan etdi. Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýet tarapyndan beýan edilen tanışdyryş maglumatyny anyk işleriň misallary getirildi. Olaryň geljekde ýerine getirilmegi Türkmenistanyň känlerine neftiň çykarylýan möçürlerini 2 hisse artdyrmaga mümkinçilik berer. Şeýlekem çyzyklaryň üstü bilen Goturdepe känine geologiýa teknik çäreleri geçirmegiň beýilnamalary neftiň çykarylşynyň hemde daşynyň getirilýän haritlaryň orny tutýan öýrençigiň netijelegini ýokalandyrmak üçin zerur bolan neft senagatynyň hyzmat ediş enjamlar ulgamyny ösdürmek boýunça çäreler barada aýdyldy. Şonuň ýaly Goturdepe känine meýilleşdirilýän maýy goýunlarynyň möçürleri hemde ony özleşdirmekden Türkmenistanyň jemi içerki önümine goşandyň garaşylýan görkezleri barada maglumat berildi. Kompaniýanyň ýolbaşçysy iki tarapyň bähwetine hyzmatdaşyň bar bolan kuwatyny netijeli durumşa geçirmek maksady bilen ähli tagallalaryny gaýgyrmajaklyklaryny belledi. Hormatly prezidentimiz Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň wekillerine hyzmatdaşlyk meselelerine jogapkärli we oňun çemeleşýänlikler üçin minnetdarlyk bildirip, öz üçin geljeki meýilnamalaryny nazara almak bilen Türkmenistanyna netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin ähli şertleriň düredilýänini belledi. İş maslahatynyň barşynda hormatly prezidentimiz neft çykarýan pudugyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeler barada durup geçdi. Döwlet başçylygymyz vice-premier Abdurrahmanowa hemde Türkmenneft döwlet konserniniň ýolbaşçysy Baýgelliýewe ýüzlenip, döwlet konserni tarapyndan çiğ nefti gazyp almagyň möçürini artdyrmak hemde tasdiklanan meýilnamalary ýerine getirmek üçin ýöňde durýan işleriň geljegi ugurlaryny öňçekdi. Hormatly prezidentimiz olary bilen neft gat pudugyny daşary ýurt maýy goýunlaryny netijeli çekmek boýunça geçirilýän işleriň depkinlerini güýçlendirmek, Türkmen tarapynyň bähwetlerine halkara neft gat tejribesini, täze usullary köprek ulanmagyň hemde hyzmatlary ýerine getirmek boýunça täze şertnamelere baglaşmagyň zerurdygyny belledi. Şonuň bilen birlikde Türkmenneft döwlet konserniniň maddi enjamlaryň binýasynyň pogturandyrylmagyna, degişi enjamlar we ferişdeler bilen üpçün edilmegine, nefti çykarmagyň taýýarlyk işleriniň hemde nefti iýermegiň düzümleriniň kämilleşdirilmegine gönükdirilen çäreleri geçirmek zerurdur. Milli liderimiz hereket edýän öýlemçik goýlaryndan alynýan nefti artdyrmak üçin halkara iş tejribesine giňden ulanylýan öýlemli gatlaklara täsir etmek boýunça täze tehnologiýalaryň we usuliýetleriň ulanmagynyň möhümdigini belledi. Şonuň bilen birlikde hereket edýän goýlary düýpli awatlamak boýunça işleriň depkinlerini ýokalandyrmagyň zerurdygy aýdyldy. Döwlet başçylygymyz Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýeti bilen hyzmatdaşygyň geljeki mümkinçilikleri barada aýdyp, Türkmenneft döwlet konserni bilen Tatneft açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň arasynda baglaşylan şertnamalaryň esasyna Goturdepe känindäki goýlaryň neft berjiligini ýokalandyrmak boýunça hyzmatlary ýerine getirmek babatda işleriň oňy netijeleriniň alınmagyna gönükdirilmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz neftli känlerde hyzmatlary ýerine getirmegi dowam etmek boýunça Tatneft kompaniýasynyň hemde känleriň gidrodinamik nusgalaryny gurmak boýunça Türkmenneft döwlet konserni tarapyndan hödürlenen teklipler barada aýtmak bilen konserniň hünärmenleriniň taraplaryň teňki ykdysady we täzeçilik nukdaýy nazaryndan bähwetlerini gödüňe tutup, olary seljermek hemde teklipleriň Türkmenistanyň kanunçylygyna we Türkmen tarapynyň bähwetlerine laýyk gelýänligini doly öwrenmeliklerini belledi. Döwlet başçylygymyz ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplamynyň maddi enjamlaryň binýasyny mundan meýlekde döwre wagtlaşdyrmagy ugur edilýänini aýtdy.
Şeýlekem hormatly prezidentimiz puwdugyň diversifikasiýa bilen ösürmegi Türkmenistany 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynda kesgitlenilen giňerimli wezipeler bilen baglykda tizleşdirjekdigini belledi. Bu babatda Türkmenistanyň hemde Tatarstanyň ýeşewur toporlarynyň innovasiýa häsiýetli ösüş mümkinçiliklerini birleşdirmegiň hemde netijeli peýdalanmagyň ugurlaryny gözlemek we kesgitlemek möhümdir diýip milli liderimiz belledi. Hormatly prezidentimiz Prezident Rustam Minnihanowa iň gowy arzuwlaryny beýan edip, geljekde de iki taraplyň gatnaşyklaryň puwturlandyryljakdygyna anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz maslahat jemläp, oňa gatnaşanlara Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halklarynyň awadançylygyna gönükdirilen bilelikdäki işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Türkmenistanyň geçirilýän halkara maslahatynyň çäklaryny bize çoňur hormatlanýan prezidenti Tatneft kompaniyamız tarapyndan Türkmenistanyň alınıp barýan işler barada hasabat bermek hormaty meýesser etdi. Munyň özi biziň üçin üren buýsançly ýagdaýdyr. Biz häzirki wagta çenli gadanan üstünliklerimiz, geljekki meýilnamalarymyz barada türkmen liderine giňişleýin hasabat berdik. Ýeşewurlyga alyp barmak, maýa goýmak üçin ýurtda döredilen himme taraplaryň amatly şertler üçin hormatly prezidente hoşallygymyzy beýan etdik. Bunki söhbetleşiň dowamyna ara alınıp maslahatlaşylan meseleleriň ählisem üren möhüm ähmiýetidir. Çoňur hormatlanýan prezident alınıp barýan işlere düýpli seljerme berdi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentiň işleriň häzirki ýagdaýyndan anyk netije çykaryp, bize beren gymmatly maslahatlary geljekde işimizde uly netijeler gazanmaga ýardam berer. Hormatly prezidentiň geçiren işlerimize ýokary baha berenligi bizi begendirdi. Bu bolsa bizi täze üstünliklere ruhlandyrýar. Olaryň ýakypy elbetde Türkmenistanyň okunly ösüşini dowam etmegine biziň goşandymyz bolar. Sag bolan. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen hat bilen tanşedýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň alhezreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow, hormatly Gurbanuly Melikulowyç 2021-nji ýylyň 24-nji 25-nji oktýabryna Türkmenistana bolan ilkinji döwlet saparynyň ajaýyp gurulmagy üçin hemem aýratyn mehmantöýerligiňiz üçin size tüýtürekden hoşallyk bildirýän. Dowla anaşmak we özara düşünmek ýagdaýyna geçen gepleşikliň netijeleri gazyk türkmen dostluk, hoşniyetli goňşuçylyk hemem strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň durnukly häsiýetini ýene de bir gezek görkezdi. Belelikdäki beýannamamyz hemem saparyň dowamyna gol çekilen birnäçe döwletleri we hökümetleri alalaşyklar iki taraply hyzmatdaşlygyň täze mümkinçiliklerini kesýetledi. Hemem dogonlyk halklarymyzyň hasam ýakynlaşmagynyň maksat edinilýändigine aýdyn görkezdi. Gazalanan ähli alalaşyklaryň ösünlikli durmuşa geçirilmeginiň Gazagystan hemem Türkmenistanyň iki taraply derejede bolşy ýaly sebit we halkara gatnaşyklarynyň çäklerine de özara hereketlen uly kuwatyny has dowla açmagyň beklidine hyzmat etjekdigini ananýan. Siziň bilen hoşniyetli şahsy gatnaşyklarymyzy ýokary baha berýändigimi we muňa uly sarpa goýanygmy aýratyn bellemek isleýän. Ähmiýet boýunça bahasyna ýetip bolmajak sowgatlaryňyz üçin size tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Bu sowgatlar iki ýurdun halklarynyň arasyndaky ruhy, medeni ýakynlygy hemem köp asyrlyk dostluk gatnaşyklarynyň miýdemezdigini alamatlandyrýar. Ýokary derejedäki işden gatnaşygy dowam etmek maksady bilen özüňiz üçin eslenik amatly wagtda Gazagystana döwlet sapary bilen gelmek barada size beýan eden çaklygmy tasdiklaýan. Hormatly Gurbanuly Melikulowyç, dogonlyk Türkmenistanyň geljegine gönükdirilen asly işleriňizde size mundan beýlegem üstünlikleri arzuw edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Şoň Söwda Senat Edarasynda Türkmenistanyň neft we gazy 2020 adly 26-njy halkara maslahaty öz işine başlady. Garaşsyz watanymyzyň şöhratly 30 ýyllygy belenen şu ýyl energetika puwdugyny halkara hyzmatdaşlygyny puwtulandyrmagy we ösürmäge gönükdirilen bu awraly maslahat diňe bir adaty görnüşde geçirilmän eýsem Aşgabatdan onlaýn görnüşde dünýäniň onlarça ýurduna görkezildi. Oňa hökümet düzümleriniň değişli ministrlikleriniň hemem puwduklaryň dolanýyş edaralarynyň awraly halkara guramalarynyň ýolbaşlary hemem daşar ýurtlaryň Türkmenistanyň işleýän köpçüligiň habar berişdirýärläriniň wekilleri gatnaşýarlar. Dünýäniň 30-dan gowrak döwletleriniň kompaniýalaryň we ýeri banklaryň ýüze goly sanly ulgam arkaly maslahata goşuldylar. Türkmenistanyň neft we gazy 2021 adly 26-njy halkara maslahatynyň açyş dabarasyny hormatly prezidentimiziň maslahata gatnaşçylary ýeren gutlawy golly.
Arkadaky prezidentimizin gutlagy uly ruhwenetlik bilen kabul edildi. Yurdumyzyň neft gaz senagatynyň gazananlary bilen dünýä jemgyýetçiligini giňden tanışdyrmak we bu uğurda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen tejribe alşmak üçin her ýyl geçirilen halkara maslahatynyň energiýa serişlerini gözläp tapmakda, öýleşdirmekde we pudoň işiniň halkara ülümlerine laýyk gelmeginde ähmiýeti uludur diýilip, döwlet başdanymynyň gutlagyny bellenýär. Şäherä gatnaşyklaryň şeýle giň düdümi, ägert uly energetika kuwatyna eýe bolan hemde neftiň we gazyň gorlary boýunça dünýäde öňdäki orunlaryň birine eýlen Türkmenistan bilen dürli döwletleriň işewur toparlarynyň netijeli gatnaşlary ösdürmäge uly gyzyklanmasynyň aýdyň subutnamasydyr. Şonuň bilen birlikde dünýä jemgyýetçiliginiň ýurdumyz bilen öýdary bähwitli hyzmatdaşlygy butolandyrmagy bolan gyzyklanmasy, açyk gaplar syýasaty hemde hormatly prezidentimiziň ähli umumy energetika hopdugyny üçin etmek boýunça öňe süren oňyn başlangyçlary bilen berk baglydyr. Neft gaz senagatyny ösdürmek, garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzda ykdysat taýdan ösdürmegiň iler tutulýan uğurlarynyň biri boldy. Döwletimiziň amala aşyrýan energetika strategiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň glawdara serişdirilerini halkymyzyň we beýleki ýurtlaryň halklarynyň bähwitine gönükdirmek babatda alınıp barýan işler öz oňy netijesini berýär. Maslahatyň umumy mejlisi ähli umumy energiýa ulgamynyň häzirki ýagdaýyna we geljekde ötüşine bagyşlandy. Çıkış edenleriň nyktaýşaly, ýurdumyz bir strategik ulgamda halkara hyzmatdaşlygyna, ähli umumy awdançylygy, rowaçlygy we gülläp ötüşi ketgitleýän ýagdaýlaryň biri höküminde garaýar. Türkmenistan öz ägert uly serişde kuwatyny tutuş adamdaryň hyzmatyna goýmaga çalyşyp, dünýäniň kuwatly öňde barjy energetika döwletleriniň biri höküminde ähli umumy energetika ulgamynyň täze gurulşyny kemale getirmäge ýygyderli goşunt goşýar. Onu iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça anyk çäreler görýär. Bu uğurda durumşa geçirilýän möhüm işleriň hatarynda 2021-2025 ýyllar üçin Türkmenistanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmegiň maksatnamasynyň taslamasynyň işlenip taýýarlanmagy bar. Bir resmi nama Birleşen Milletler Uramyzynyň ýürütülişdirilen edaralary, Halkara Energetika Agentligi, Energetika Hartiýatynyň sekretariaty hemde beýleki uğurdaş düzümler bilen hyzmatdaşlyk etmeň esasy uğurlaryny keskitleýär. Türkmenistan garaşsyzlygyna eýe bolan döwründen bäri ykdysadyýatyň okgunly ösmegiň netijesinde ýokary netijeler gazandy. Şunda neft gaz senagaty, halkara neft gaz kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegi möhüm orna eýledi. Maslahada gatnaşyklaryň çykyşlarynda neft gaz puwdagynda hyzmatdaşlyk etmeň ekologiýa uğurlaryny da aýratyn üns şekilli. Çykyşlarda halkara hyzmatdaşlyk meseleleriniň üstünde durulyp geçildi. Bilelikdäki möhüm taslamalaryň soňky ýyllarda uly ötüşe eýe bolan döwletary gatnaşyklarynyň miňwesligini nygtadylar. Teknologiýalaryň we ilmiň ösen döwründe neft çygymalynyň hemde neft önümleriniň sarp edilişi artýar. Neft kimya puwdagynyň ösdürilmegine aýratyn üns berilýär. Energiýa serişdelerini gaýtadan işlemeň we eksportunyň meçhur artdyrylýar. Umuman bulan eklisi Türkmenistanyň milli ykdysadyny diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmek strategiýasynyň hemde ýurdu senagatlaşdyrmaň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Soňra maslahatyň işi durly uğurlar boýunça dowam etdi. Şolaryň ilkinjisi neft gaz puwdagynyň maýy goýum mümkinçilikleri, gowru ýerdäki maýy goýum taslamasyna syn baradaky mesele bagyşlanyp, neft gaz senagatynda geologiýa gözlew, Türkmenbaşynyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň önümçilik kuwatlyklaryny döwraplaşdyrmak boýunça täze taslamalar, galkynyş gaz känni öýleşdirmegiň tejribesi we geljegi, onuň geologiýa nusgasynyň soňky täzelenişi, şeýle hem pesuglar otly energiýa bolan el ýeterliligiň möhümligi, Türkmenistanyň tebii gazynyň eksportunyň geljegi ýaly ýurdumyz üçin wajyp meseleleri öňe jemledi. Çykyşlarda Türkmenistanyň neft gaz senagatyny ösdürmegiň 2030-njy ýylda şenli döwür üçin maksatnamasynyň çäklerine geçirilýän işlere aýratyn ähmiýet berildi. Dünýäde iň iri galkynyş gaz käniniň senagat taýdan ulanmagy tabşyrylmagy, Türkmenistanyň energetika strategiýasyny durmuşa geçirmek, eksport gaz geçirjisiniň çygymal binýadyny puwtalandyrmak ýolunda möhüm ädim boldy. Şol känden Türkmenistan Hytaý transmilli gaz geçirjisi göz başalýar. Çykyş edenleri döwlet başdanymyzyň ýakyn geljegi üçin öňde goýan wazyp wezipeler barada aýdyp, energiýa serişdeleriniň dünýä bazarlaryna iý berilmeginiň diversifikasiýa ýolu bilen ösdürilmegi bilen bir hatarda neftiň çykarryşynyň artdyrylmagyna, täze uglawdorod känlerini gözlemegiň we işläp geçmegiň hasabyny puwdoň çygymal binýadynyň puwtalandyrylmagyna, buro işleriniň işleňleşdirilmegine, hemde daşary ýurtlaryň ýürütüşdirilen kampaniýalaryny çekmeň we olaryň maýy goýumlarynyň hasabyny goýlaryň düýpli awatlanmagyna ulunus berilýändigini nygtadylar. Maslahada gatnaşyklaryň çykyşlarynda halkara işlerine başlangyçlar bilen gatnaşmak arkaly Türkmenistanyň öz ägirt uly kuwatyny adamdaryň bähwitine ulanmagy teklip edip, durnukly maksatlar hemde olara yetmeň mümkinçilikleri barada öz garaşlaryny beýan edýändigini nygtaly. Milli liderimiziň ýol başlygynda bu ulgamda amala aşyrylýan strategiýa ýokary teknologiýaly puwdaklaryň iler tutulmagyny, döwletiň ýaşaýyş durmuş üçinçiligini ähli düdüminiň binýatlyk uğur höküminde ýaşyl ykdysadyýaty ösdürmek üçin
şertlerin döredilmegini gödeňinde tutýar. Ýagşylly Kayfadyna Halkara Neft-gaz Universitetiniň talipleriniň sany ulgam arkaly halkara forumna gatnaşmagy geljeki gün ermeler üçin aýratyn ähmiýetli boldy. Mr. President, Excellencies. Men Nevte eksport edici yurtlan guramatynyň baş sekretary Muhammed Sanusi barkyndy. Türkmenistanyň Nevte we Gady 2021 atly 26-njy halkara maslahatyna gatnaşmak men üçin uly mertebedir. Sözümiň başynda ýokary derejede geçirilýän bu halkara foruma gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygym bildirýän. Men Türkmen halkyny we hormatly prezidenti şanly seni döwlet garaşlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlaýan. Neft-gaz senagaty dünýä ykdysadyýatynyň esasy puwdagdyr. Islenlik ýurdun durmuş ykdysadydan depkinli ötüşini üpçün etmekde bu puwdagy uly orny degişlidir. Uglawadaro serişdeleriniň ägirt uly gorlaryna eýe bolan garaşdy bitirip Türkmenistan öz milli lideriniň paratatly ýollaşylygyna ýurdun ýanyş energetika toplamyny innowasion taýdan ösürmäge gönükdirilen toplumlaryň strategiýany ýygyderli durmuşa geçirýär. Neft-gaz toplamynyň baý kuwatyny hat netijeli peýdalanmak, öňdewarjy tehnologiýalar we işläp taýýarlamalar esasynda ugurdaş düdümleri döwraplaşdyrmak oň esasy düdüm böleklerdir. Şunda ekologiýa, gazyvalýan we gaýtadan işleýän ulgamlaryň kuwatlyklaryny artdyrmaga, mawy ýanyjyň daşary ýurtlary iberleýän ugurlaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösürmäge aýratyn ünsärliýär. Türkmenistan dünýäde energiýa serişdelerini köp meşhurdy iberýän döwletleriň biri bolmak bilen bu serişdeleri daşary ýurtlary ibermäň durnukly halkara ulgamlaryny döretmäň tarapdarydyr. Eksport etmäň ugurlaryny diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek, ösen köp ugurly turwa geçirjiler ulgamyny döretmek Türkmenistanyň energetika siýasatynyň ileri tutulýan esasy ugur bolup durýar. Nefti eksport edici ýurtlaryň guramasy bir näçe ugurlar hususan halkara neft bazaryna durnuklylygy üpçün etmek boýunça netijeli gatnaşyklary berkitmek maksat edilýär. Türkmenistanyň Neft we Gaz 2021 atly 26-njy halkara maslahatynyň netijeli we üstünlikli geçmegini arzu etýär. Sag bolun. Men çanyk Çinkiyo, Aziýa Ösüş Bankynyň Türkmenistanaky wekilhanasynyň ýolbaşdy. Türkmenistanyň Neft we Gaz 2021 atly 26-njy halkara maslahatyna gatnaşýan näme diýsem begenýän. Türkmenistanyň Neft-gaz wagtda ägirt uly mümkinçiliklere eýe bolan ýurtdyny çykyş edenlerim dogry tasdikladylar. Aziýanyň Ösüş Banky öz mawatyny Türkmenistana dörli ugurlarda maýy goýma maksatnamalaryna işçen hyzmatdaşlygy diýär. Türkmenistanyň Neft-gaz ulgam bolsa, maýy goýjylar üçin şeýle-de Neft-gaz serişdelerini sarp edici kompaniýalar üçin hem ören gyzykly. Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti daşary ýurt maýy goýumlarynyň işçenleşdirilmegi üçin uly şertleri we mümkinçilikleri döredip berýär. Şoň netijesinde bolsa, Aziýanyň Ösüş Banky ägirt uly taslamalarda hyzmatdaşlygy diýär. Şuňky maslahaty sany ulgam arkalatnyjylaryň belleşleri ýaly Türkmenistanyň Neft-gaz ulgamynyň ägirt uly mümkinçilikleriniň bardygy dogry tasdiklanýar. Men şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidentine Türkmenistany işlemek üçin döredip berýän şertler üçin uly sag bolsun aýdýan. Maslahat atnaşylara bolsa netijeli işçiňligi arzuw edýän. Sag bolun. Maslahatyň dowamında Türkmenistан döwlet konserni bilen Daniýa paçalygynyň Haldor Topis kompaniýasynyň arasynda tebigy monetizasiýa etmek arkaly amyak we metanol önümçiligi boýunça öýdara dönüşmek hakyndaky ähtnama, degişli işlerde 3D we 2D ölçegli gözlöw barlygy işlerini geçirmek maksady bilen Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasy bilen Singapur Respublikasynyň Yuk Neft-gaz kompaniýasynyň arasynda şertnama, Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumy bilen Beýik Britaniýanyň Petrogaz kompaniýasynyň arasynda Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň kenar toplaýjy, ýükleýji neft karhanasynda neft we neft önümleri goýulýan 3-nji gämi durulgasynyň taslamasyny düzmek we ony gurmak boýunça şertnama gol çekildi. Maslahat öz işini dowam edýär. Şu günlere ýurdumyzyň buğday ekşi geçirilen ýaşyl begrese etlenen ekin meýdanlaryny kärinçi daýhanlar netijeli däkme çekeler. Munyň şeýleligine bolsa Ahal welaýatynyň agykinli meýdanlaryny sinlanyny aýdyn göz ýetirmek bolýar. Ahal welaýatynyň O.Hojaniyazow işgärleri däkmeseýär daýhanlary O.Hojaniyazow puwdagyna döredilýän şertlerden ýerlikli peýdalanyp tutan ýerli däkme çekýärler. Welaýatyň edermen baga daýhanlary ýurdumyzda Türkmenistan parahatçylygyň we naşman watan ýyly diýilip aglan edilen şu ýylla güýlük buğday ekişini üstünlikli tamamladylar.
Mehriman akadamynyň owa zähmetkeşler hakyny edýän aladalaryny ruhlanyp ýyl boýy topraga ihlasyny tiňdiren welaýatyň edirmen daýhanlary buğday ekişi mewsimini ardaly sepkide ýetdiler. Olar öz öňlerindäki boşnamalaryny awra bilen berza etdiler. Hemde Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylyny ajaýyp zähmet üstünliklerine wetdiler. Vilayetde 195 hektar meydana buğday ekişi geçirilip daýhanlar esasanam yerli howa toprak şertlerine uygunlaşan güýdük buğdaýyň köp hasyl berýän görnüşini ekdiler. Bu möhüm agroteknika şäherany öz wagtyna guramaşylykly hem ýokary hili geçirmekde. Hormatlar hadamynyň alp beren kuwwatly tehnikalarynyň 450 goly bökdönüşde işledildi. Ekişde ulanylýan tehnikalaryň saz işlemegine gözükçilik etmek üçin ýürüte tehnika toplalarym hemişe hyzmatda boldy. Şoň netijesinde de irki ekiş geçirilen yerlerde kemsiz göwgörşanlan meýdanlarda ýaşajyk maýsalaryň gök salyp tebigaty öz boşly görk berip oturşlary göwün götürüji duýgular döredýär. O.Hojaniyazow möhüm şäher bolan buğday ekişini guramaşylykly alp barmak boýunça öňünden degişli taýýarlyk işler görüldi. Ähli O.Hojaniyazow şäherleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda anyp barly. Toprak agrotehnika möhreti ekişe taýýar bolandan soňra buğday ekişini wagtyny we degişli taraplary laýyklykda alyp barmak ýaly işlere ören jogap ýaly çemeleşildi. Tohumyň hilini aýratyn ähmet berli. Göwgörş gazanylan meýdanlara ýydyk etmek hemde ziýankeşlere garşy göreşmek bilen baglanyşly şäherler birjekde ünsden düşürilmedi. Vilayatyň tehnika hyzmat ediş karhanasy tarapyndan kuwwatly ekici traktorlaryň etrapdaky daýhan birleşiklerindäki O.Hojaniyazow tehnikalarynyň şorsana degişli gurallardar serişdeleriň mewsime dol taýýar edilmegi buğday ekişini guramaşylykly alyp barmagy hemde belen sekbede ýetmegi şert öretdi. Yergilerine kadar buğday maýsaly meýdanlarda göwgörş suwuny şerbet usulyna hemde döwrün talabyna laýyk gelýän damjalaryň görnüşini suwarmak we mineral dokunlary bilen iýmitlendirmek işleri şeride ýaşajyk maýsalary haşeratlardan goramak maksady bilen dörli görnüşli gerbisitleri sepmek işleri toplumyň anyp barlýanyny bellemek gerek. Buğday ekişiniň depkiniň ýokarlanmagyna zähmetkeşleriň arasyna gurulýan medeni hyzmatlaryň ähmiýeti diýsen ular. Mewsimiň dowamyna vilayatyň medeniýet we sungat işgalarynyň gatnaşmaklaryna medeni şäherler ýygydyl guruldy. Agakanyň mekany bolan topragyndan tyllanýan gadyma halyň ýaşyl maýsaly ýaýlasyna buğday ekişiniň üstünlikli tamamlanmagynyň şanyna giňden gurulan davrada O.Hojaniyazow önümleriniň serip guruldy. Bu ýerde ata-babalarymyz tarapyndan gadymy ekrançylaryň dürli ýerlerine ulanan dürli zähmet gurallaryny synananda pederlerimiziň ukyp başlandyklaryna agzybirlikde dowam eden ýaşaýyş durmuş ýöreliglerine millilige bolan bu ýysyňyň artdyrýar. Sergede Türkmeniň goşgursak ak buğdaýyndan öňdirilen uwunyň çörek we çörek önümleriniň hemde uwunaşyň dürli görnüşleriniň diýarymyzyň güneşiniň bol nurundan bala dönen ter we bakçy önümleriniň dürli görnüşleriniň göze gelýärli ýerleşdirmegi sakawatly ýene topragymyzda bolan gumunjyňy goşulanlar. Hormatlar kadamynyň owa senaga toplumyny almy sahasy üstürmäge döredip berýän giň mümkinçiliklerine peýdalanýan almy seçkiçilerimiziň watanymyzyň ähli ýerlerine ýerli howa toprak şertlerine laýyklykda bol hasyl berýän buğdaýyň täze görnüşleriniň feteran goýulmagyda bu ýere gelenleriň ünsüni özüne çekdi. Şäheranyň geçirilýän ýerine türkmen telekeçiler tarapyndan öňdirilen önümleriň ýerleşdirilmegi serge gatnaşanlarda uly gyzyklanma döretdi. Bu ýerde durly tagamlaryň taýýarlanmagam aýratyn gyzyklanma eýe boldy. Vilayatyň edirmen bawa daýhanlarynyň buğday ekişini üstünlikli ýerine ýetirmekleri münasibetli giň gowrumly aýdym sazly dawara geçirildi. Dawarada medeniýet we sungat suwatlarynyň aýdym sazly çykyşlaryna giň orun berildi. Milli dutarda ýanglanan aýdymdyr sazlar bu ýere gelenlere şatlyk baýlady. Aýdym saz we tans toporlaryny ýerine ýetiren aýdymlaryna joşgyny tanslaryna bagtyar zamanamyzyň her bir güni ajaýyp üstünliklerine beslenýän asuda erkany watanymyz hormatlar kadamynyň O.Hojaniyazowyny almy sahasy ösürmek üçin daýhanlara döredip berýän giň mümkinçiliklerini öz boşly hoşarlyň owad bolup ýanglandy. Bu ýerde folklor toporlarynyň çykyşlary bolsa, türkmen halkynyň ekrançylyk bilen baglanyşly gadymdan gelýän diýip desturlarynyň merdana daýhanlarymyň hemde ajaýyp döwrümizin wasby has belentini ýetirli. Kalplere ornan joşgyny aýdym sazlar, millilige ýuwrulan tanslar dawara atnaşanlara şatlyk paýlady. Şoňun Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty Mejlisi we ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna Matmul Pragynyň medeni seýlige toplumy arkada prezidentimiziň beýik işleriniň beýany atly maslahat geçirildi.
Arkada prezidentimizin gözel paytahtymyz Aşgabatda ösürmek boýunça alınıp berilen işler bilen taşmak üçin amal aşyran iş sapary paytahtymyzyň günortasyna bina edilýän akyllar şahyrmyz matmul pragynyň medeniyetlik toplum bilen baglanşykly boldy. Ýurdumyzda günnägiriň beýik akyllary matmul pragynyň dogluny günniň 300 ýyllygyna giňden taýýarlyk görülýär. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň matmul pragynyň medeni seýligek toplumyny iň owudan kaşan kunjokluň birine öwrülmeligi barada aýdanlaryny buýsonç bilen bellediler. Şol ýerde melelizirmiz matmul pragynyň medeni seýligek toplumy asman bilen zemin arasyndaky beýik ýadygarlyk bolmalydyr. Onu türkmen halkynyň asyrlaň jümmüşine uzap gidýän çuň taryhy kökleri we häzirki döwürde bitirilýän asylly işleň belentligi öz beýany tapmalar. Toplum akyllar şahyryň hut özüniň elemi nusgulyk şygryýet dünýäsi ýaly ajaýyp we kaşaň bolmalydyr diýen çuňur manyly sözlerini çykyş edenler aýratyn nygtap bellediler. Öz halkynyň kalbyna ynanç ygtykadyna öwrülen matmul pragy adamkärçiligiň, insanperwerligiň beýik destanyny şygyry bilen döreden akyllardyr. Pragy türkmeniň gowun köşgüni şygyry bilen bina eden bolsa, gahrman arkadamyz öz halkynyň arzularyny beýik binalarda gülüksýän watanymyzyň keşfine baky nur saçyp durjak desany öwrdi diýip maslahatda çykyş edenler uly buýsonç bilen belläp geçdiler. Maslahatda gatnaşanlar arkada prezidentimiziň ýurt bäkitli döwlet ähmiýetli işleriniň ruwaçlyklary beslenmegine tüýs ýürekden arzu etdiler. Matmul adynak Türkmen Döwlet Uniwersitetinde hormatly prezidentimiziň paýtagtymyzda bolan iş saparynyň çäklerini şäherin günorta kunjogyna gurulýan matmul pragynyň medeni seýligek toplumyna bolmagy we bu gözel kunjogyň ekologiýa taýdan hasym awadanlaşdyrylmagy, milli seýligek zorluklarynyň döredilmegi barada insan bilen teýygytyň arasyndaky sazlaşykly gatnaşygy döwrap ösdürmäge degişli beren nesihatlar münasibetli matmulynyň edeb mirasy ýaş nesille watan söýjüligi, insanperwerligi terbiýelemekde gymmatly ruhy çeşmedir atly dabaraly hoşallyk maslahat geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 27 oktyabryda saat 20-den 28 oktyabryda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howama mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkın vilayetini ötkäpdiren bulut howa bolup günortasyň ordan telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 4-9 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Ahil vilayetini ötkäpdiren bulut howa bolup az kim ýagşar. Günortasyň ordan telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Mary vilayetini ötkäpdiren bulut howa bolup az kim ýagşar. Demirazy gündüzden telesekundda 8-13 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 3-8 gradus gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Lewap vilayetini ötkäpdiren bulut howa bolup az kim ýagşar. Demirazy gündüzden telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 4-9 gradus gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Daşgyň vilayetini ötkäpdiren bulut howa bolup demirazy gündüzden telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 0-5 gradus gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulut howa bolup günortasyň ordan telesekundda 7-10 metr ýetýän şemal öser. Howa gecesine 5-7 gradus gündüzine 11-13 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň çok çäwräniň 28-ne magnit hadisatynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar.
Eýdi watandaşlara göz pasına günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütkäýäniňi nazara alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 4 götürme artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýek oňuýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dötüşleri beslenýär. Ähli ötüşlüň özünün bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.